Şonda şuny az dolamda ýene pul bar. Az däl gyz, näme saz gyz. Men öz razmerime standartdyr öýdüp ýördüm gyzlar, onda-da men çişip ekenim. Eý Allah indi bir diýdim hä, indi bir diýdim hä. Şoň üçin şiriniň razmerine bitýär. Obyçny bazamyzy alýas. Egnimiz 18. Üç santy zapas goşýas. Oýun etdim. Boldy indi bar. Indi gaýdan bir işiň diýýäňmi? Üç santy zapas alýas hawa. Mundan aňryk men şuny çykyşyna görä ýeňini alyp berjek hä. Sen özüň köýnek biçeňde uzaldaý bormy? Biderek pul goý laýlap oturma. Esasy seň bilmeli zadyň şu daňylýan ýeri. Düşündiňmi? Hawa. Hawa. Egnimizden gyýýas. Göwüs giňligi 23 santimetr, 5 santim zapas goşýas. Indi bil beýiklik biodra beýikligini ölçeýäs. 39 55. Ýaňy sen 44 diýdiň bil beýikligine. Şeý diýdiň dämi? Ýok, şeý diýdimmi? 44 diýdiň. Hawa. Göt däl biodra. 24 santim zapas goşýas. Medeniýetli bolar. 28 diýdiňmi? Zadyň. 28. 122-de. Hawa, 28, 3 santim zapas goşýas. Ine. Indi şundan aňryk uzyn ýeň diýip kabul etýäňiz. 15 santimetr düşýär. Şeýdip çyzýan. Soň kesemde men şeýdip aýlawlaýan özüm. 15 etdikmi? Mundan aşagam 25, 26 düşýär. Bujagaş ýerimiz şeýdip çekip durmaz ýaly ozal edýäs birazlap. Oýýas 2 santi ýalyjak. Soňam bärimizem şeýtýäs. Guşuny gorkutmaly. Ondan öz islegiňize görä, näçe indi bu zat bolany üçin, inçejik bolany üçin şu bil beýikliginden aşak 40-45 santini ölçeýäs. Göni rowno 45 santi. Da, daňmak üçin ýöne şujagaş ýer daňylmaly, buň ujundan hem ýüp gelmeli. Düşündiňizmi? Göni özi daňylmaly däl muň. Ony alýas şundan şeý diýip özümiz owadanlaýas ine. Bödra beýikligine çenli. Olar has daýawraklara. Bundan aşak 50 sant zadam düşseň bolýar. Mysal üçin men ýalylara. Ýöne men-ä geýmeýän bu fasony welin. Ine. Gapdaly ýedi. Ýöne ola logka açylypdyr öýtýän-ä. Logkajyk açylypdyr. Logka etjek bolsaňyz, gapdala on bir, on iki açyberseňizem bolýar. Onuň aşagam logkada bäş santimetr açylýar. 12, bäş santimetr edýäňiz. Şeýdip, inçejik edip aýlaýaňyz şu taýyny. Ine. Kesýäs. Bunýaly ýaly owersaýz edip baram. Agzyna urjak bolsaňyz mundan bärik sekiz santy düşmelidir. Ýa şony edeýinmi? Ýa şuny edeýinmi? Oňa sekiz santy düşmelidir, şony edäýin-de. Soň birden mataň çykman, uranyň ýagdaýynda-da soň bulaşyp oturma-da. Bilýäňmi, soň şu taýyny çekip. Uzyn etjek bolsam on bäş kesäýmeli Hawa, ine sekiz santy edýäs. Sebäbi on bäş santy näme üçin düşdüm diýsene, ýeň uzynlygyna gidenden soň şuňa gelýär-ä bilýäňmi? Onuň şondan şon ýokardan aşak 15 düşüp şeýle almalyda. Bu leýem uje bir şu taýymyza zadymyza geler-dä biziň. Sekiz düşdüg-ä. Indi şeýleräkden alaýyn. Indi bundan aşak 26 ölçeýäs. Indi şeýdip çyk 16. Elimiň çemesi bolmasa-da aşakdan ýokary.